Dünya Türkmenleri. Dünya Türkmenleri. Hormatly radio dinleyijiler, mehriman doganlar. Gepleşigimiziň bugünkü sanyny Türkiýanyň daşary ýurtlar baradaky kanuny ütköçüklükleriniň ol ýurtda işleýän türkmen migrantlaryna ýetirýän täsirlerini öňütdirýär. Gepleşigimiziň mehmanlary Murat Erşahin, Türkmenistanyň aktivist Arzu. Mehmanlarymyz Azatlyk radiosynyň Dünya Türkmenleri gepleşigine hoş geldiňiz. Hoş bulduk Devlet Bey. Hoş bulduk. Murat Erşahin, siz ýa-ni gepleşigimize başlamanka Türkiýanyň daşary ýurtlar kanunyny wizasyz migrantlaryň özüni kanuny ýagdaýa geçirmek üçin döredilen yeňillikler, ýagny türkçe ady bilen af dowam edýär diýdiňiz. Şeýle mümkinçilikden peýdalanýan türkmen migrantlar köpmü? We olara nähili çözgütler tap berýäňiz? Söz size. Devlet Bey, şimdi öncelikle 2014 yılında güç idaresine geçmiş olmasıyla birlikte çıkan af hala devam ediyor. Türkiye'de 2014 ýylda migrasiýa gurulugynyň döredilip, migrantlaryň işiniň polisten migrasiýa gurulugyna berilmegi sebäpli wizasyz migrantlara döredilen kanuny ýeňillikler hem günäge geçişlik, ýagny türkçe aýdylan af häzirem dowam edýär. Wizasyz bolan möhletiniň jerimesini töläp daşary ýurda giden türkmen migrantlar soň Türkiýe ýerine gaýdyp gelip ýaşaýyş ruhsatyny şertli ýagdaýda alyp bilýärler. Biz şeýle ýagdaýda şu wagda çenli müňlerçe migrantyň kanuny ýagdaýa geçmegine kömek etdik. Kanuny ýagdaýa geçmek üçin ýüz tutýan henidem gaty köp migrant bar. Biz olaryň ilki bilen wizasyny taýýarlaýarys we soň olar daşary ýurda gidip gelip Türkiýede kanuny ýagdaýda galmagy dowam etdirýärler. Ýöne gynansagyň henidem migrantlar üçin dowam edýän günäge geçişlikden, ýagny aftan henidem bir habar bolan gaty köp Türkmenistan raýatynyň bardygyny bilýär. Häzir aýda ortasy 40-50 sany wizasyz Aglabas Türkmenistanly bolan migrant bize kanuny ýagdaýa geçmek üçin ýüz tutýar we biz olara Türkiýeden çykyp ta ýerine dolanyp gelýänçe ýanyň aýrylman geňeşdarlyk hyzmatyny berip wizalaryny oňarýar. Çok önemli. Hala ulaşamadığımız kişilerin olduğunu görüyoruz ve ortalama ayda bir 40-50 kişi, çoğu da Türkmenistan vatandaşı bize başvuru yapıyor ve biz giriş çıkışlarını sağlıyoruz kendilerine. Gepleýär Azatlyk Radiosy. Hormatly radio dinleyijiler, mehriman doganlar, siz Azatlyk Radiosynyň Dünya Türkmenleri gepleşigini dinleýärsiňiz. Gepleşigimiziň bugünkü sanyny Türkiýanyň daşary ýurtlar baradaky kanuny ütköçüklükleriniň ol ýurtda işleýän türkmen migrantlaryna ýetirýän täsirlerini öňütdirýär. Gepleşigimiziň mehmanlary Türk Permit adly hukuk geňeşdarlygy firmasynyň başlygy Murat Erşahin we migrasiýanyň hak hukuklary baradaky Türkmenistanyň aktivist Arzu mehmanlarymyz bilen söhbetdeşlige dowam edýär. Daşary ýurtlar baradaky kanunyň iş ýüzüne geçirilmeginiň kadalaşdyrylmagy barasynda häli şinni täze kararlar hem ütköçüklükler bolýar diýäňiz. Häzirki wagtda wizeli ýa-da wizasyz gaçkak ýagdaýdaky türkmen migrantlar üçin nähili kanuny ütköçüklükler girdildi. Şu arada bir dinleyijilerimize maglumat berýärsiňiz. Murat Erşahin söz sizde. Türkmenistan vatandaşları kendi ülkelerinden çalışma izni olarak Türkiye'ye geliyorlar. İşi beğenmiyorlar ya da anlaşamadıklarından dolayı yine çalışma izni iptal ettirip turistik amaçlı iş ruhsaty, ýagny wizasy bolanlar üçin örenmeküm bir kanuny ütköçüklük bar. Türkmenistan raýatlar öz ýurdundan iş wizasyny alyp Türkiýe gelýärler we soň işleýän ýer bilen düşünüp bilmän ýa-da işini halaman iş wizasyny goýup bolsun edip turistik wizaýa urdýarlar. Biz iş tejribemizde şunu gördük. Ýagny şu wagda çenli iş wizasy bolan türkmen migrantlarynyň %90 göterimi diýen ýaly şeýle ýol seçip alýarlar. Ýanwar aýyndan başlap munyň bilen baglanşykly kanunyň kadasy ütgedildi. Täze ütköçüklükde şeýle diýilýär. Öý maşgaly işlerini işlemek üçin iş wizasy bolan bir migrantyň iş ruhsaty goýup bolsun edilse, bir ýyl möhlet bilen turistik wiza, ýagny ýaşaýyş ruhsaty alyp bilmez. Mundan öýlät deportdan aýyrtmak üçin ýa-da başga bir sebäplerden iş wizasyny alyp soňra muny goýup bolsun etdirip ýaşaýyş ruhsaty bilen Türkiýede işlerini öýdýänler çykgymsyz ýagdaýda galar. Biz olara iş wizasyny möhlede utarýança ulanmagyny maslahat berýär. İş ruhsatynyň dolmagy bilen olaryň ýaşaýyş ruhsaty, ýagny turist wizasyny almagy has aňsat hem ýerlikli bolar. Bolmasa da iň bolmanyny bar bolan iş ruhsatyny başga bir iş ruhsatyna öwürtdirsin. Bu urda biz islenlik türkmen migrantyna Türk Permit firmasy hökmünde her hil kanuny gollagy berip biler. Soňky bir ýarym aýyň dowamında ýüllerçe türkmen migranty hut şeýle problema bilen bize ýüz tutdy. Ýöne
täze kada göre inni iş vizasy ýatyrylana 1 ýyl boýunça ýaşaýyş ruhsatyny alyp bolmaýar. Ýöne olar üçin başga çykalgalar bar. Meselem nikalaşyp mal mülkýady öýedinip şeýle student bolup gaýtadan ýaşaýyş ruhsatyny alyp bilerler. Ýöne iş vizasy goýulsyn edilenleriň ýagdaýy inni täze kanuny üýtgeşiklige görä jikmejik derňelýär we ýydarlanýar. Şonuň üçin hem öý maşgaly işlerinde işlemek üçin iş ruhsatyny alan türkmen migrantlarynyň onu goýulsyn etdirmän ýa-da hojaýyny goýulsyn etdirmän käbide ýüz tutmagyny maslahat berýär. Bolmasa olar özlerini kanuny ýagdaýda vizasy gaçkyk ýagdaýyna düşürer. Biz bu konuda Türk Permit olarak kendilerine yardımcı olacağız zaten. Bize danışmadan yapmasın çünkü yasal durumdayken bu sefer kaçak duruma düşecekler. Bir zat diýiler men şu taýda Hawa Arzu şu wagt sesini çıkarabilmeyen, menen bar şu taýda diýilmeyen Türkmenistan raýatlary var. Türkmenistan bu 10 ýyl içinde 2 gezek pasportuny täzeledi. Öňkü köne pasportlar var. Yaman köp Türkmenistan raýady maňa şu köne pasportlar berdi gezip gören zehmet Eserlerde olmayan dağlandağı pasportlar diýäňmi? Yok, Kızıl'dan sonraki. Ha. Kızıl'dan sonraki ilkinci Türkmen pasportu. Ne şeyle yazanlar var, şeyle diyenler var can edip. Sana inanýar, sen onu ettiysen ederiz. Näme etmeli? Bize muň çözgüdüni aýt, şonu edelim diyenler var. Şu barada bir zatlar etmeliler. Kızıl pasportundan sonraki ýaşyl pasportlara bir çözgüt getirmeli. Ne yapılabilir onlarla ilgili diyorsun? Arzu Hanım, şimdi bakın burada Türkiye'nin mesela ben kendi kanunlarımızı bildiğim için biz sizinkileri de araştırdık tabii ki sürekli Türkmenlerle işlem yaptığımız için. Arzu, biz Türk kanunlarynyň talep etýäli Türkmen migrantlary bilen işleşýändigimiz üçin Türkmenistanyň kanunlaryny hem içkin öwrenýär. Türk kanunlary aslynda gaty sada görnüşe eýe. Türk kanunlary Türkmen migrantlaryna kanuny ýagdaýa geçmäge bir ýan bir näçe ýyldan bäri ýeňillikler döretdi. Günäge geçişlik Türkçe ady af eglan etdi. Türkiýedäki Türkmen migrantlarynyň elinde hökman suratda kanun pasportu bolaýmaly. Bu ýerde Türkiýe tarapyndan bir problema ýok. Bu ýagdaý Türkmenistanyň kanunlary bilen gönümel ara baglanşykly. Türkmenistan hökümeti bu ýagdaýa şeýle düşündiriş berýär. Başga ýurtlarda bir kanun hereket edeniňiz üçin siziň daşary ýurda çykmaňyz çäklendirýär. Ýöne Türkiýanyň esas kanunyny maskalaryň ähmiýetiniň we bitewiligiň hemme zatdan ýokarda durýanlygyny ýytalýar. Şonuň üçin hem türkçe durmuşa çykanlaryň çagasy olanlaryň bir kanun ýagdaýyna kämehal geçirilmeli edilýär. Türkmenistanyň konstitusiýasynda bolsa beýle diýilmeýär. Gynansaň Türkmenistan hökümeti Türkiýede maskalasy çagalar bolan ýerine dolanmak isleýän raýatlarynyň ardalaryna hiç ýyl jogap bermeýär we olar ýerine goýbermeýär. Soňky wagtlarda daşary ýurtlara gidýänler sebäpli Türkmenistanyň ilatynyň barha adalýanynyň munda esasy rol oýnaýanlygyny ýytaýanlar hem bar. Arzuň aýdýan köne pasportly türkler bilen çagaly ýaşaşyp görenleriň ýagdaýyny bir näçe topara bölmeli. Birinji topardaklar köne pasportly türkmen migrant ýany bir türk raýaty bilen ýaşaşyp ýörkä çagasy bolanlar we çagalary hem türk raýatlygyny alanlar. Maskalada diňe ejanyň ýagdaýy kanun. Şeýle ýagdaýda bolanlary türkmen permit firmasynyň aklawçylary resmi nikadan geçmäge kömek edip bilýär. Meselem geçen ýyl Türk Permit firmasy şeýle ýagdaýdaky onun tasaryn bir topar kanun problemalary bolan 29 türkmen migrant ýanynyň resmi nikadan geçmegine kömek etdi. Olaryň Türk raýaty bilen resmi ýagdaýda nikadan geçenligi baradaky nikah şahadatnamaty bilen Türkmenistana barynmaly ýerine dolanmak üçin iň bolmaganda bir resmi nama görkezip bilýärler. Ikinji topardaklar çagasyny Türkiýede resmi hasabalarman başarmayan Türkmen ýanan migrantlardyr. Türk Permit firmasynyň aklawçylary şeýle ýagdaýdaky çagalary DNK barlygyndan geçirdip çagasyny suwd edip kakasynyň ila sanyny ýazdyrylymagyny we ahyrynda da Türk raýatlygyna geçmegini ýola goýýar. Biz Türk kanunlarynyň eýdip bir ýoluny tapyp Türkmen migrantlaryna kömek edip berdi, olaryň kanuny problemalaryny çözüp bilýär. Ýöne gynansaň Türkmen migrantlarynyň aglaby köpçüligini Türkmenistana barandan soň öz problemalaryna çözgüt tapmak başartmaýar. Häzirki ýagdaýda iň esas problema da şu bolup durýar. Azatlyk radiosyny dinleýän Türkmen migrantlary islenlik problema üçin bize ýüz tutup bilerler. Biziň firmamyzyň ady Türk Permit Danışmanlyk we Organizasiýon şereketi. Ofisimiz İstanbulyň Fındıkzada meýdançasynda göç edarasynyň ýagny migrasiýa gullugynyň golaýyna ýerleşýär. Salgymyzy Türk Permit adly Facebook sosial ulgamynyň sahypamyzdan ýa-da Google gözleginden hem tapyp bilersiňiz. Türkiýedäki vizasy gaçkak ýagdaýdaky migrantlaryň dowam edýän günäge geçişlikden gaýyska wagtda peýdalanmagyny maslahat berýär. Täze munyň mökledi islenlik wagtda gutorup bilýär. Yani Türk Permit Danışmanlık Organizasyon şirketi olarak İstanbul'da Fındıkzade meydanındayız. Göç idaresine çok yakın bir yerdeyiz. Bizi Facebook adresimizden de yerimizi bulabilirsiniz. Avukatlarımız kendilerine gerekli desteği sunacaklardır. Dünya Türkmenleri. Dünya Türkmenleri.